Owadlarımız dünyada olan halati, bagtymyza şaýat bolýandyr aýgün. Milli medeniýetim, milli sunwatym arkadagym bilen galkynly bugün. Assalamu alaykum mähruman watandaşlar, edi dilleşler. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne Türkmenistan rowaçlygyň watan ýylyna mähruman arkadagymyň saýatyna medeniýete sunwata giň ýol açylyp berilýän döwrüne şeýle mümkinçilikler döredip berýän üçin mähruman arkadagymyna köp sag bolsunlar diýär. Goy mähruman arkadagymyň jan sag bolsun tutýan tutumly işler elmydam rowajatyn. Neşeýle ajaýyp arzuwlar bilen Aşgabat teleýilim tarapyndan halk köpçüligine ýetirilýän bagtýarlyk boýtançyratly gepleşigimiň şu gedek sanyna tomuş etmäge çagyrýar. Ine hemmeň bilýän bolsaňyz bagtýarlyk boýtançyratly gepleşigimiň her gedek sanyna medeniýet sunwa diýişgärleri bilen gyzykly söhbetli aýdym sazly görnüşler arkaly halkymyza ýetirýär. Biziň dörejilik toparymyz bolsa şu gedek bagtýarlyk boýtançyratly gepleşigimizi Maýokly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna taýýarlamany makul bildi. Mähruman arkadagymyz halipalary, şägirtlere halipa şägirtlik ýoly giň ýol açyp berdi. Inişi urdan peýdalanyp, şol urdan ýol alyp şuňky gepleşigimizi biziň halipalarymyz bilen gepleşigimiz dowam edýär. Biziň gepleşigimiň şu gedekden söhbetdeşleri Türkmenistan at gadanan artisti Çaryar Jumaýew. Hem de şol sanna Türkmenistan halk artisti Oraz Murat Ananepezow. Biziň gyjak saz rolyna birnäçe sazlary, şirne wadlary ýerine ýetirip berýän halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Durdy, Muhammed Niýazow. Hem de şol sanna biziň halipa bagtymyz Türkmenistanyň at gadanan bagçysy Kerwen Ýowbasarow. Ine halipalar gepleşigimizde hoş gördük. Mähruman arkadagymyň saýatyna gülläp ösýän ýurdumyzda medeniýete sunwata giň ýol açylyp berilýär. Ine halipalar sizem birnäçe wagtlardan bäri şeýle halipa bolup mähruman arkadagymyň saýatyna sunwatda dörejilik älemine sunwatymyzyň ösmegi, özgermegi barada şeýler goşantylaryňyz goşýanda Maýokly wadyna konserwatoriýamyzda birnäçe talipleri alym berýäňiz, bilim berýäňiz. Ine mähruman arkadagymyz gözel paýtagtymyzyň amaratlaryny ösdürmekde, özgertmekde giň ýollar alyp barýar. Ine gözel paýtagtymyzda daşary ýurtlardan mehmanlar gelýär. Biziň ak mermerden gurulan gözel paýtagtymyzyň şeýle merjen şäherligine haýran alýarlar. Siziň hemşi sunwat hojaňyz şo hut gözel paýtagtymyzda ýerleşmegi özem bir alham bolýar. Bir halipalar mümkin bolsa gepleşigimiň başyny şu gözel paýtagtymyz ak şäherimiz Aşgabat arada dowam edýär. Men 1969-njy ýyldan beri Aşgabatda getip ýörünne. Damatar adyny götüren mektepde işledim. Soňra häzir Türkmen Milli Konserwatoriýasynda işleýände. Şo döwür bilen häzirki döwür arasyny deňeşdiren wagtymyz Aşgabat şäherini deňeşdiren wagtymyz dogry aýtsam gün-günden ütgeýär. Türkmenistan özünün mukaddes garaşlygyna eýe bolandan soň görnäçe zatlar durmuş ornaşdyrylypdyr. Gödel Aşgabat bilen baglanşykly gurrunlar men aýdylar indi esasy biziň gurrunymyz ýa-ni sen diýdim okuwçylara, taliplara bilim bermek meselesinde. 1972-nji ýylda ilkinji sabar häzirki Maýokly wadyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky Daňatary öz adındaky Türkmen Döwlet Ýörüte saçylyk mektebinde 72-nji ýylda ansambl edip gargy tüýdükçileri meň halipam Bakmaşaga getiripdiler. Şondan ta 1990-njy ýyllara çelli bul ansambl hökmünde giderdiň üýşürip bile çalýardylar da. Ondan soň men institutda oturdum. Daňatary adyndaky Ýörüte saçylyk mektebinde işläp ýörkem, şo wagtky mektep direktorymyza Tatýana Molum derdirip da goçýan. Şundy gargy tüýdügem edildik ýanky gyjak ýaly dutar ýaly öz başyna bolarmy diýilen wagty bolar diýdim. Bir wagtda kyn düşer nähilem bolsa taýda da gargy tüýdükni açdyk. Dogry öwreden wagtynda gyjakçylanky ýa dutarçylanky ýaly häzir olaň ýerinden ýetmek bile kyn düşýär. Öwredilende meselem diýeli 5-6 tane ýörüte orta saçylyk mektebimiz bar da. Şonuň hemmesinden diýen ýaldyňa Daňatary wadynda ýörüte o saçylyk mektebinde we gargy tüýdükden okudylýar. Umumyň ümidimiz öňe indi şolary öwredilende edil dutarda bolşýaly ýokary okuw mektebiniň bir edýän talaby bar da.
ol man öz ayratin Türkmen halklarının çalmalı, kompozitorların eserlerini çalmalı, özüm fortepiano kaptanında da çalmalı. Ondan sonra orkestr bilen ayratinlikte çaldırıyat. Hormatly prezident dörejen mümkinçiliklerden peýdalanıp ümidimizi öňe. Fursatdan peýdalanıp men häzir gargy tüýdükde bir gelemen diýen halk sadyny çalyp bereýin. Türkmen saz sunutynyň ösmegine özüniň uly goşantlaryny goşýan bir de mümkinçilik dörediýän hormatly prezidentimize berk jan saglyk halk bähwetli durmuşa geçirýän işlerinde uly üstünlikler arzu edýär. Sağ olun halipa. Elmedama sunat ýoluny dörejilik alemine uly üstünlikler ýaraňyz bolsun. Sağ olun. Ene mehman watandaşlar biz söhbetleşdigimizde Orhan Rada ile dowam edýäs. Orhan Radaga ene berkarar döwletiniň bagtyalyk döwrüne sunuwaty şeýle giň ýol açyp berýän mehman arkadaşymyz. Seminne bir näçe atlardan bäri şu sunuwatyň içinde ýaşap ýörsiňiz. Şu sunuwatyň içinde bir näçe taliplere, bir näçe şähertler ýetişdirýäňiz. Şu gözel paýtagtymyzda şeýle alınıp barlayan meden köpçülik şäherlerine şeýle tomaşa edýäsizem görýäs şu meden köpçülik şäherlerine talipleriniz bilen işen gatnaşýaňyz, taýinlik görýäňiz. Şu durtar ýolyna mehman arkadaşymyň saýatynda şu alınıp barlayan bir işler barasynda sunuwat dörejilik ýol barady bir söhbetimiz dowam edýär. Bagtyalyk zamanymyzda hormat prezidentimiz Gahrman arkadaşymyň beýmesur taýlarynyň netijesinde hemme ordu bolşaýaly medeniyetde sunuwatyzy milli aýdym sunuwatymyzy uly sepetler ýetildi. Biziň hemmämiň bilşimiz ýaly gözbaşyny asyrlar üçünmüsün alyp gaýdýan mirasymyz hasaplanýan milli sunuwatymyz, utar sunuwatymyz şu döwrüň meşhur halipalary Gulgedus, Aman Gelgenbek, Aman Gelgenbek'in şähert Kelwasyň şähertleri Muntasma Purlar we beýlik saýlar tarapyndan biziň milli saýlygymyz ören filnälen biziň şuňymyzy etdi. O halipalaryň tutar repertuaryny baýlaşmagyna, ýokary derejede bolmagyna eýsinde goşup goşdular. Nusayda men elläsim gelýär, Maýkuly wadynaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň Türkmen saz kaldyrsyny da şu atabagymyza gelýän halipa şähertlik däwem dowam etdirdi. Ne biziň kaldyramyzda Türkmen sazynyň halk artistleri, professor Sartesmewniň şäherdi ýolman Urymov, Ewer Gyzakçy, Ufat Gyzakçy, kompozitor Orafaryň şäherdi naýanynda oturýar.
Türkmenistan Halk Partisi hükümetine ve başka da Suriye halifeler hikmet çekiyorlar, öz halifelerinin öğrenen faallarını, şehirlerini geçiriyorlar. Hasafi'nin mümkünlüğü 5 saat sonra yani bizim okum ilnamında hem şu düzgün şeyler. 2 saniye Doğutar bilen hem Farsça bilen insanlar faallar son 2 saniye halksa son mukamız kampanyasının tarihi. Niyaki 2 saniye zaliden Doğutar'ın Farsça bilen. On biri primi Doğutar. Primi Doğutar bir taliplerinin, öz eğitimlerin dünya karşısına yenilmek için öğretti. Hemen son soyu haysti ulutte befeske sonra katlaşmağa bir hukuk kazanıyordu. Mümkünçülükleri. Ben buna açık boyanımın öğredim. 1986 yılı Bakü şehrinde Azerbaycan halkın meşhur kompozitori Uzur Gazibek'in doğduğundan asıp befeske sonra ben katlaştım da sonra öz şartları var. Hükman yerine halkın tanışılmadı. Gazibek'in onun yeni tasarruf sağlayan sanırım. Sobavat'tan primi tutar var. Primi tutardan hükman bir öğretmen oluyorlar. Yani iki soruda geçiliyordu. Birinci yankı Halife şehirinin otu oyuncu, ikinci notu oyuncu. Halife şehirinin otu oyuncu yattı bekleyip, şehirden görküp, ilk önce sağlar dinledip jet geçiliyordu. Yattım. Onun belki primi tutar notu oyuncu ve notu oyuncu geçiyor. Piyanini bilen, Farsça piyanini geçiyordu. Bu da ben bilişimler katı ekmeti var. Dünya derecesine getirmek, dünya yaymak. Son içinde ensebiyle bir yemsayda hem kızak tavırlarında, Doğutar tavırlarında sunaydı, dasur tavırlarından öğretiyor. Şu Doğutar repertuarını biz bunu toparları öldük. Toplum tavırları var, ulu uğrumlu, köp bölüm tavırları var, küçük uğrumlu tavırları var. Ben ifadeyim toplum tavırları mukamları göre, kırkları göre, 7 tane mukam, 7 tane kırklar. Mukamda Kongrus mukamı, erkeklik mukamı, Göktepe mukamı, ayrılık mukamı, Berkel Sokoy mukamı, Şahadırlı hem de mukamlar başı. Şu mukamlar hasa ağalanını Hükman Furat'ta kahraman arkadağımının iri devletkiler bolu diyeme azayip bir tabi var. Sonra şeyli jip şeyinsi görmediler mukam hakkında. Köp sağolun şeyle bir täsiri gurrun edip berdiňiz. Eger mümkin bolsa azayip sarlaňyň birini ýerine ýetirip berer. Benim her zaman mukamlar hakkında görmediler. Şu mukamdan arasında Ibrahim Sadil mukamı geçen saat bereyim.
Acayip bahtiyar zamanımızda min aydın tasavvurumuzun pazarlap ösmüğünün uz mümkünçülükleri diyen kahraman arkadaşımızın iyi yurt halkara ekmetli alıp barayan ekli tutumlu işlerin rivaz almağını arzu ediyen. Edi dilleşler, mehman atandaşlar, biz söhbetleşmede Mayıqlı adındaki Türkmen Milli Konservatoriyasında devam ediyor. Ne dutar tadırlar haqda bir näçe taadlar haqda bir gowy görüngler etdik. Ne halipa şu yerdine Muhammed Turdağa halipamız gemotir. Muhammed Turdağa näçe dutar tadırlarlaryny oň ýany bilen hökman gyjak tadırlarymyz, milli tadırlarymyz kökman suratda gözüňizde gelýär. Eger mümkin olsa söhbetimiň şu ýerine şu gyjak tadyrly şu mehman arkadaşymyň saýatyna şu milliligimizde halipa şäherlik ýoluna bir açylyp berilen mümkinçiliklerden uğralyp dowam edäýin. Dutar diýende gyjak gözüň öýle, gyjak diýende de dutar gözüň öýle diýip bellediňiz. Şol aty makullayan şu gaty dogry şu sebäbi bir gyjak bilen dutar ikisini bir-birinden aýyl-taýyl ederýärem däl. Sebebi näme? Sebebi bunun gyjagyň çalýan taýlary şu ýekelikde bolsun ýa dutar bilen goşulyp çalynsyn, şol dutarda alınýan seslerem almaly. Bir dutardan azyk tapawutly ýeri, şunuň bilen dutaryň perdeler bar bolsa, dutarda bunun perde ýok, bul gyjagyň odol şolary ýaly edip usulamy bek usullar geçip turna ýa gaýdyly ýaly gyjak ýatyany usulamydan bolup turna saýdanna bolana danym gyjagam ýatap şol sağ senetlerini ýatap dutar ýatap gyjak ýatap geçen halipalar bar atawly farna Türkmenistan'ın halk artisti halipa gyjakçy Gary Agdali far halipa gyjakçyna olandan şol gyjagam dutarym ýatap geçen adamlardan. Umuman bunu bir has aňyrakdan alyp gaýtsak, bir gyjak sunuwatyny sary başynyň nesilleri ne bizim şu günlemizde yetmegine sebäp bolupdyr diýsek, ne şol dogry bolarym kadýan. Sary başynyň ogly Pürlü Zarif halipa sadanna şol gyjak ýöwrenýär, onuň Pürlü Zarifden soňra Uras Sarif'na, Nur Sarif, olarna şolar şo bir nesil bolup tanym şol bir-birinden öwrenip, ana şu matkunlarymyza ýetip gelipdir da şol ana şolaryň çalýan taýlaryny biz üçin gaty lokan okuw mektebi bolup durdy. Şolaryň çalan taýlary häzir esen şu matny halkymyz dinleýijilerimiz dinleýänlerine radionyň altyn fonduny saklanýan taýlary gatken. Şeydip şol saýlary dinläp öwrenmek diýilýän bir usulum bardan. Munyň ýaky oradyň aýtşaly köne saýlanmady dinläp öwrenmeli. Ýok, şu beýleki ne fortepiano bilen ne dutaryň çalynşaly gyjagam fortepiano bilen bilelikde goşup çalýar. Şonu bizim taleplerimiz şol her ýarym ýyllar hasat synaglaryny tawşyryp durlarlar. Şolaryň içinde şol meýilnamasyna barlar. Meselem ikram sady şol fortepiano bilen goşup çalýan bolsa, galan saýlaryna mukamçy kompozitorlarymyz bar, hemem danym şu gadym saýlarymyz bar, aňyrdan köneden gelýän saýlarymyz bar, ýa-ni şu eşitip dinlenmeli diýilýän seslerim bar da gyjakda, şu notanyň ýüzünde görkezip bolmaýan seslerim bar da. Şonun diýende bunu şol gadym saýlarymyzdan danym şol ýaňky meýilnamanyň içinde bar, şeýdip bir taleplerimiz şolary ýaly hemme ugurdan diýen ýaly halipa şäherlik hormatly prezidentimiziň halipa şäherlik ýoluny açyp bermegi biz üçin şu gaty ullakan gollaw boldy. Şoň üçin halipa şäherlik diýilen ýoly şu ikisini şu deň alyp barýar, halipa şäherlik ýoly hemen danym ýa-ki dünýä taýlaryny çalmakda danym şolary şol nota sowatlary bar talepden şoň üçin şol notaly taýlarym geçmekde şolar bilen iş geçirýär. Şolar bilen iş geçer, talepleri öwredýär.
Doğrudan näşe türkmen halkymyzda bir bagçylyk ýolunyň ýollary, bir salyr-saryk ýoly, o näşeýle bir näçe soňky wagtlarda biz Ünseriýet Mehriban arkadaşymyzyň Halipa şäherlik ýoluny açyp berenden soň ähli vilayetlerimizde hem gyjak taýduralyny höwes dören ýaşlarymyzyň köpelerini biz görýär. Mehriban arkadaşymyzyň şeýle mümkinçilikleri döretip beren üçin jan ta bolsun, elmide ama şu sungat alemine bir goýýan hormat üçin ömrü uzak bolsun. Häzir men türkmen halk saady aýna diýen saz çalyp berýän. Fırsatdan peydalan hormatly prezidentimize şu Türkmen saz sunuwatyny alyrmakda edýän aladalar üçin Halipa şäherlik ýoluny açyp berenlik üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýan. Şu il ýurt behwitli, bütün adamzat behwitli alyp barýan işlerine ululu üstünlükler arzu edýän. Sağ olun Muhammed Turdy Halipa.
Elmidama şırnawazynız belenklere ýaňlantyn. Näme vatandaşlar, edilişler, biz gepleşigimizde Türkmenistan Atgadan Üniversitesi Kerwan Ýowbatar bilen dowam edýär. Halifa sizem medeniýet sunugat aleminde mehman arkadamyň haýatyna şeýle teleradio bilen bir näçe kıssalaryňyzy, destanlaryňyzy, aýdymlaryňyzy eşitýäs, görýäs. Sizem ýa-ni halifalaryň belläk geçdi sunugat dörejlik aleminde halifa şäherlik ýoluna watanymyzy wasp edýän aýdymlar sağlagyň üstünde taýynlyk görüşiňiz barada dowam edelim töhfedimiz. Ine halifalar bilen şu wagt gowy söhbetler bolup dur. Umuman halifalar bilen oturmak, olar bilen söhbetdeş bolmak ilmidama täsirli gyzykly bolup durýar. Halifalaryň hersi öz uğru oýunçany o gyzykly gurrunlar berýärler. Elbette ýanky o türkmeniň gargy tüýdügi, dutary, gyjagy, gopdy, oň owazy biziň halkymyzyň bir ganyna singen halkyň oň näçe dinleseňne şoň owadynyň doýup bolanak da türkmen millet haýatgurallary şon ýaly halkymyzyň aňyna atababy dowam etip gelýär. Şu dutar gyjak gapdalyna elmidamada o aýdymam bar, o gargy tüýdüň ýanyna da dutar gyjak ýanyna da elmidama bagçylyk sunugaty ýan halifalaryň bellenşi ne maýakly ýadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna ýürüýdi. O Türkmen Sanat Kafedrasyndan başga da ne bagçylyk sunugaty kafedramyzdan bar biziň. Bagçylyk sunugaty kafedrasynda da bir türkmeniň sunugaty öýren baý sunugat şonda welaýatlarymyzyň äksinde de hersiniň öz bolşy aýratyrlyk bir bagçylyk ugry bar. Türkmen bagçylyk sunugatynyň ödendüýi bir ýöne şo bir näçe şahalara bölünýär. Şol bagçylyk sunugatyna ne ahal welaýatynyň bagçylyk sunugatyna ustat halifalar o talar tarık ýoluna, daşawy ýoluna, ýomut gökleň ýoluna, damana ýol, ärtar ýol diýip bularyň hersiniň öz aýratyrlyklary bar. Umuman olaryň haýsy aýdymlaryny alsaňam halk aýdymlary ine şol bir teşni daljak mı, ýaşyl baş aljak mı, ýa mukamlar başy şo hemme welaýatda da aýdylýar ýa hajyglok bolýan ýöne hersiniň öz aýratyn bagçylaryň bokurdok aýratyrlygy, jukkuldularyň aýratyrlygy, olaryň saatlarynyň başlanşy ýa-da saatyň gidiş o bir gidişiniň saatyň bir çaltlygy ýa haýallygynyň aýratyrlygy gidýär ýa-da ne gyjak saat uralına iki kirişde goşak kirişde çalınmagy, ýeke kirişde alınmagy şol ýam gyjagy dinleýän adam çowdur ýoluň gyjakynyň perdeleri alınşy ol üýtgeşik aýratyrlygyny ýam dinleýän adam duýýar şon. Halifalar şuny o her öz aýratyrlygy bilen ýerine ýetirip halkyň aňyna siňdiripdirler. Esasanem bagçylyk sunugaty kafedramyzda biziň ähli ýoluň aýdymlarynyň öwredýän halifalarymyz rahmet çekkä. O ne bizem özümiz şu destançylyk uğry türkmeniň gadymy gelýän destallary, halk destallarymyz, nusgaw şahirlerimizin ýazan destallary barada öz taliplerimize öwredýär. Elbette destan öwrenenni özümiz hem halifalardan öwrenenni destany halifa şäherlik uğry boýunça öwrenilýär. Ol destallary ýene-de aýratyrlygy şo bir destan öwrenenni diňe şo destany o kitapdan okap öwrenmek bilen çäklenmän bu halifalar hem dinläp her halifaň bir aýratyrlygy o şoň içinde heňleri nähili ýerine ýetiripdirler. Mysal üçin şahatyna garip ýa göre ol şahatynyň içinde ýa Ýusuf Ahmet destan bolsun her halifa aýdanna şo bir aýdymy meňde şeňne aýdýan aýdymlarym bar, halifalaryň bir üýtgeşik aýratyny aýdýan o şo bir sözi her bir başga heňne aýdyş ugram barda. Şoň üçin biz şonu taliplere o halifalar köp dinlemegi maslahat berýär. Hemem şo bir näçe nusgaw şahirleriň goşuklary bar. O beýlek şahirleriň goşuklary bar, şeper edebiýatlar bar. Şolary köp okumak, destan aýtmakda diliň baýlaşmagyna, o bir destany ýerine ýetirenne bagçylaryna gahryman arkadamynyň öz kitaplarına da ýyly döwlet geler bolsa kitabyna paraçylykda, dostlukda kitabyna ýa-da Türkmenistan belki pok ýolunyň ýüregi kitabyna da şeýle bir bagçylyk sunugaty barada içkin aýdylyk geçilýär. Bagçylar bir aýdym oturanyň arasynda bir şahannadlyk, o bir degişme, bir sözlerim ulanyp dinleýiji bilen şon ýaly baglanşygy. Bizem şo taliplerimize hem şo destallardan aýdymlary destallary öwredýär. Hemem mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny öwredýär. O şu döwrümizde wasp edýän döwre wap ne halifalaryň bir näçe aýdymlary bar.
o şo halipalaryň aýdymlaryny talipleri öwredýär. Ýa-ni bellenşýaly diňe bir bagşylyk sunat däl biziň Maýakuly ýadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda şu bagşy tadanna bagşylara da o kaptandan ýörüýte taýdurol diýip tutar nota boýunça ýa halipaň belleşýän nota boýunça öwrenmek, ýene fortepiano taýdurolyny öwrenmek sebäbi şu öz milliligimizi o ähli professional derejede, dünýä derejesine çykmak üçin ähli taýdurolary bilmek, öwrenmek, olar bilen gyzyklanmak, bir dünýä garaýşyny göz ýetimiň giň bolmak üçin ören täsirli bolup durýar. Şoň üçin hem ýene biz talipler bilen, halipalar bilen o bilelikde halipa şäherlik ýoluny Maýakuly ýadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda dowam etip gelýär. Häzir men gepleşigimiň şu ýerine size gyjakda talibimiz o Mejlis Mähmet bilen o bir neje boglan destanyndan bir parçany ýerine getirip beräýin. Al haýrýaş habar kimden es neje boglandan. Neje boglan şonça märekanyň içinde eline garagadma utar al döwrek taşyn bakjaklap aýdym otyrdy Mülayim hanam neje boglanyň aýdym oturan ýerine garşy ýüzüne 7 gabat perenjan tukaýdy bereniken üstüne müşkü anwar gulap suwlaryndan tepip neje boglan aýdym oturan wagtynda Mülayim hanyň üstüne tepen müşkü anwar gulap suwlarynyň ýyty munyň burnuna degip burnu heşdek ýan burnu ýan eýle beýle aýlap meniň ýarym şöýrlere gelen bolmaly diýip söwdügüm kaýdan gelersen ýoluňa gurban bolaýyn. Haýsy ulusdan bolarsan ýylyňa gurban bolaýyn diýip 5 kelime söz aýyp dur, gör bak näme diýerkä. Söwdügüm kaýdan gelersen ey ýoluňa geley gurban bolaýyn how leyli agela ýarim gel haýsy ulusdan bolarsan ýylyňa gurban bolaýyn how leyli agela ýarim hey leyli ýar leylim gel Yar söwdügüm näge durursen kimden goýe ýüzüňi birersen perenjan ýerden süýrersen ey aghalyň wag halyňa gurban bolaýyn o leyli Arnalık hagile wi söwdügüm nal meger goýe peymanamda dolu gel meni şiddek min ora biline gurban bolaýyn how leyli agela ýarim hey leyli ýar leylim gel Yar doldur ha söwdügüm doldur meger goýe peymanamda suldyjey gelnece bir ödüm öldürey wag eliňe gurban bolaýyn o leyli Yar yanım leyli koydum leyli yanım leyli koydum leyli gel aley aley şaley
yanım Leyli koydum Leyli ey Leyli Leyli ho Leyli Ine şu pursatda bizim milli medeniyetimizi, aýdym sazymyzy ösdürmekde, bizim watanymyzyň gülläp ösmegine edýän uly aladalar üçin gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadamyzyň alyp barýan ýyly ýurt bähwetli işleri elmidama rowat bolsun. Türkmeniň aýdymy, Türkmeniň sazy elmidama älim jahanda ýanglandyrdym. Sağ olun Halipa, yerine yetip beren Sırnava aýdymyz üçin, gazykly töhfetdeşliginiz üçin size de sonuňa dörejilik älemine ulul üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýär. Sağ olun halipalar, gepleşmede gatnaşyp şeýle gyzykly, täsirli gurrumlygyňyz üçin, şeýle Sırnavazy sazlygyňyz üçin, aýdymlygyňyz üçin, elmidama mehwan arkadamyň saýatyna, sunwat älim ýoluna, işleriniň elmidama rowat bolmagyny arzu edýär. Şu halipa şäherlik ýoluna da ulul üstünliklere ýar bolmagyny arzu edýär. Ine mehwan watandaşlar,
Edidilleşler, Asgat Teleylim tarapyndan halk köpçüligine yetirilen batyarlyk boýsançlardy gepleşigimiziň aýdym saly söhbetli görünüşler şulardan ibaret. Bize şeýle ul mümkinçilikler döretip beren Mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun diýýär. Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Indi şeýle ajaýyp arzuwlar bilen gepleşigimiň şu ýerdeki sanyny jemleýär. Gepleşigimiň ýene sanyny duşýança hoş sag bolun.